Kaka sen nirde? Işdemi? Bolýa. Bolýa. Hany gyzy samsyk öýlenýäni gördüňizmi? Iki gatda, iki gatda ekrana basyň, basyň, basyň. Berekella wagt azalýar, laýk göterdiň. Ýolbars! Ýolbars geldi, ýolbars. Malades, malades. Iki gatda, iki gatda wagt azalýar. Kaka. Barsaň. Kaka. Kaka. Ho, ho, näme boldy? Näme boldy? Gyzyk gyl efirde otyrdyn-da. Kaka sen efir diýip otyrdyň, a bärde ogluň durmuşy gidip otyr, ha. Näme boldy oglum? Kaka, öýde. Kökli oglum. Kaka, öýde toý gidip otyr, sen bärde otyrdyň. Men saňa agzyň çörekli gürleme diýdim-ä. Diňe men gürläýjek, o-da käýämde. Kaka, pažalysta, öňräk stan getirdim-ä bir gyz. Çok gowy gara. Näli? Gapydan girenmi? Hawa, şonda galdy. Etlije galyjy. Hawa, Soňa meni öýerjek bolup barlar. O gyzyň özi toýumy edip berip ýör. Palata zat, hemme zat. Bak, kaka. Kaka, ora daýda hytaýa kaka okuwa gitdi. Dur oglum, dur. Men sen wapşe o täzeden çagalar bagyna ugratmasam sen düzeleňok sen. Bu sahawatly işde akkuratno özüňi alyp barmaly. Dyzyňa zadyňa çökmeli däl. Myhmanam gelmeli daşary ýurtdan. Ine ýaňja biri geldi. Hytaý diýdi, Hytaý ine. Mesele ýok. Iki günde şu jagyş oglan uçup barýar. Ýadypdyň-a ony. Elmydama şeýdýär. Bolýar, gel, gel, gaty bolma. Gel oguljum, bolýar, oýnapdyr. Hytaýamy? Ýok gözüňmi? Seret, aňňaryk baryp, Hytaý gyzy alsaň, maňlaýyňa bererin. Ýok kaka men geljek şo toýum sowulsa göni gelýän. Sen toýdan gaçyp gitjek bolýaň. E oglum birinji toýumdan menem gaçdym o. Normalny bol he, normalny bol oglum. Hytaý diýsene onda. Ştat girdi dämi şu? Garaş intek etişime bir seret şuňa. Hany pasportyň nirde? Kaka. Häzir bir minut. Hä dowam edýän ha garasyn. Kaka, pasportym kreditde. Köwşenlimi? Ha meňkem şonda dur-a. Ýok, zagranyň diýýän. Hä, zagran bagly. Zagranyňy äkelýäň, men ugradýan seni. Bolýa kaka gaýrat et. Men şondan sypsam bolýa kaka. Gaýrat et. Sen wapşe bärde näme işleýäň? Bu Leýli meni masgara etdi. Doýma diýip duraberdi. Ne? Göreňokmy? Kakam dura, ýaşyn. Bagyşla, gaýynata. Kakam dura. Masgara. Tüweleme bu dogumlyja gyz eken-ä, tüweleme. Meň oglumy erkek edip biljek gyz. Bar ýanyna geç. Ýaşlar, geç. Ýanynda dur. Ýanynda dur. Ýaşlar, ilki bilen-ä men diýjek sözüm, seň-ä gyzyň gaýynataň bolýa nesip edenden. Muňam şu çagalykdan kakasy özüm, öz oguljygym. Men size bagt dileýän. Allajan näme, şisliwje ýaşaň, bolýamy? Eý, Symbat, normalny bol-ow, huligan-a, burçda goýaryn häzir. Nätdiňä muny? Toýuňyzy häzir sowarsyňyz gyzym. Sag-amanja durmuş toýy gurup, bu gün gowy gyzykly günleriňiz geçer. Gyzym, bu gün toýuňyz sow, gowy çykdaýjy-da edipsiňiz. Do konca ediň şonýan zatlar. Bizem gowy görýäs şonýan zatlar. Meň özümem gaýynene tarapym şeýtdi. Ony aýtmak bolanok ýöne. Diňle, nesip bolsa ikiňizi Maldiwa ugratjak. Dynç alşa. Maldiw iýilýän zat däldir. Dynç alýan ýerdir. Bolýa kaka. Bäş günlük. Ondan gelersiňiz-ä, diýen ýeriňize ugratjak. Agtyk berersiňiz-ä maňa. Onda tutuş älem-jahana aýlajak sahawatly iş siz üçin gapysy mydama açykdyr ýaşlar. Baryň, bagtly boluň. Berkitçi. Zagranyňyzy äkeliň. Kaka sen sokansyň. Şoňa. Seň ejeň sokdy meni sen ýaly ogul doguryp. Gümüň çek! Dowam edýäs. Iki gat, iki gat.